tutanýagym öwseler. Katermede turan ya. Durmamı sen Oç Maria Nira Aslan yan sen ömür Nira Aslan yarzın ömür Şol wagtlar haýsy aýdym çyn bir ýakyndan görsedim diýip arzu etýärdiňiz. O bolsa gowdy ýylýa, erbet dursa erbet şunem ýylýa da. Bir var boşesa aklın kâsesin Nefhida adaşının gelemek bilen Inni hasa metrisdama. Durmuşyňyzdaky bir has bagtlygyňyzy aýtyp bilersiňizmi? Duygular mı? Doğra, doğra